Assalamu alaykum mehriban ileşler bäteşirat. Assalamu alaykum mehriban ileşler bäteşirat. Ne oldu? Assalamu Akmamat. Ne oldu? Gelsene bu kömek etsene bu ne oldu buraya? Nana çekola. Gepleşige başlayacak bolan. Ha. Ben senin Kömek edin. Saat. Adaçı saat başlayatdan. Ha, saat dilene. Böyle saatsiz gidip verelim. Böyle. Assalamu alaykum mehriban ileşler bäteşiratly gepleşim. Sen kim joňýarmy? Antaýdan gidip görelim. Assalamu alaykum mehriban ileşler bäteşiratly gep. Ay yok Oğlum bolan. saat goý berem, dogmas başlar. Yok, olmadı boljak. Gel öýden ha. Neymiş lan dursun da? Olmaýar da. Kovdur folin var. Tuğalama täze studio gurup Kutlu bolsun la şu var. Antaýda mögsüm gutlu bolsun. Oğlum sağ olun yok, sağ olun. Bak Mehmet bilen şu var göröldü da dedi. Şunun mekan akmemez. Son gitmeşin doğan aytagım ele tomaşaçı görtde senin gelengedin ne? Uy, Ne şeyle. Borun bar yerine de bana kayda bırak. Ay Ay bir daha yönü kutla yerlip. Bu borson gitmeşin doğan aydaymın la oğlunlar. Baran ne baran? Öyle bolan o. Boldu. Gelme bu ses. Ay bolya. Başlayas. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Türkmen Umat eýleminiň mehriban muşdoklary hepden şenbe günü diýmek siz gahmar gadamydan döretip berýän mümkinçiliklerini esasanyp Türkmen Umat eýlemi hemde Hanit restorantyny hödürleýär. Bäteşirat gepleşimiň ikinji möhümi siziň bilen. Gepleşimiň başynda bir de eşir zamanany peşkeş beren gahryman arkadamyda çäkli sawatmyza diýär format prezidentimiň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, alyp barýan ähli tutumly işlerini diňe täze üstünliklerini täsip etlen ýar bolmagyny tüýsürekden ardy edýär. Hemde mehriban ileşde size ýüzlenýär 05 04 qyhly telefon bilimide sanardan kän SMS habarnamalaryny gelýär. Her bir uradan SMS-läňiz üçin hem ýakymly hem wajyp, şoň üçin uratmaly sebäbi näçe köp SMS habarnamany uratýaňyz, gepleşmede gatnaşýaňyz, ýeňizi bolýaňyz. Onuň üçin hem käme kyn işletmeler gepleşmede başyndan soňuna çynda tomaşa etmeli, gepleşimiň dowamyny berilýän sorulara siz hem öňüňizi bäteşiriýär duýup 05 04 qyhly telefon bilimide SMS habarnamany ýollamaly. Beşinci ýan mehriban ileşir idi tomaşaçylar bäteşir gepleşmede ikinji möhümi çempionat hökmünde dowam edýär. Utulan çykdy görnüşinde ýurdumyzda belli meşhur medeniýet we sanat işgärler özara bäteşýärler bäteşip üstün çykan mihmanymyzda gepleşmede ikinji tapan gatnaşýar. Üstün çykyp bilmedik bolsa öýüne gaýdýar. Gynanýa geçen tanlarymda gyzgyn tomaşadan bolsaňyz ýa käbir sebäpleri görä tomaşadyp bilmediklerini gynanmalylar ahyry. Sebäbi internet sahypalarymyz turkmentv.go.tm sizin hyzmatyňyzda girýäňiz internet sahypamyzda Türkmen Umat eýleminiň bir sahypasy açyp içinde bäteşir gepleşimiň geçen tanlarynyň ählijesine tomaşa edýär. Tomaşa edýär hemde kim eýletde turukaydan bolsa ýygyna götürämeli. 05 04 qyhly telefon birimiden SMS habarnamany ýolla. Özüm gepleşimide işin gatnaşýaňyz bir size hem şeýle dille sawatny aýdýar. Hem has ýaky sawatny aýdyp bilýär. Sebäbi nädip Türkmen Umat eýlemi hemde Hanit restorany ikinji möhümi gepleşimide işin gatnaşýaňyz, gepleşimide gatnaşyp ýeňizi bolýaňyz. Ýeňizi bolan iýleşmeden men toparma size habarlaşýar, özara bäsleşýär. Ýerde birin taýynan sowamydy bilseňiz, Hanit restoranyň adymyndan diýsen tagamly, datly et tagamna soğut münasip bolýaňyz gepleşimiň adyna da şekilläýdim. Men wagtlaýynça diýip umyt edýän şu taýda taklajak, uzak wagt däler, keýdenti haýsam bolsa biriňiz mehriban ileşler şu petegi alyp gidersiňiz diýip umyt edýän. Onda mehriban ileşler gepleşimiň bu sanyň mihmanlaryna geçýär. Olar kimler? Ýa-ni nämedenlerine men görmedim. Gördüňiz, Mekan Sahyadov, Akmehmet, Berdimehmet üýem gelirler, gördüňiz olar mihmanam belliler ýöne var. Bir toparmada alyp barjy diýänsiňiz. Men näme diýip biljek?
hem görüňüz üçin ikisini gapdarlaryny bir aýdym içine oturtdy. Haýta aýdymçylar diýenleriniz bar bolsa onu tomaşa diýeniz golay daky 1 saat gowrak bir bilen tomaşa etmeli bähişe gitmeşimizden şu sanyň mihmanlary yurdumyzyň meşhur alp barjylary hem de aýdymçylary tanış bolýar. Birinji toparymyz yurdumyzyň meşhur zekini aýdymçylarymyzdan biri Rüstem Halip hem de zekini kärdeşimiz, dostumyz Mekan Sefedov. Garşalýas. Rüstem, Mekan, hoş gördük. Geçip berdim. Onu ikinji toparymyz kimler? Olaň birini aýamsy tanaýaňyz, ikinji kimkä? Tanış bolýar, zekini aýdymçymyz Han Pehliwanow hem de kärdeşimiz, dostumyz Ak Mehmet Berdimamedov. Han, hoş gördük. Ak Mehmet, başlayalım. Ine mehriban tomaşaçylar, ýerleşler görüşmek diýäli, bähtäşat getmeşimiz nowatda tanyň mihmanlary bilen görüşmek diýäli. Tanış bilýäňiz, inni tanımayanlar bar bolsa ýakyna tanışaly. Rüstem, Mekan, Ak Mehmet Han, hoş gördük. Teşekkürler. Wagtda çok syýlap çakyrymy kabul edip gelýäňiz üçin sag bolsun aýdýar. We näme üçin kaýdymçy bir grada, herte bir grada alp barja bir grada diýäňiz bar bolsa diňrak bulaýsyn diýdik da. Täze alp barja bir grada otursa bilýärne han ýer aý olar alp barja, olar hemme zady bilýär Türkmenwadyň alp barjlara diýerdiň gerek bahara tapardyň oturanmasyň. Mümkün. Näme men bilýän. Näme görüşmek ýary mehriban dostlar, kärdeşler ýurdumyzda gahryman kadagymyz Halipar şäherlik ýoluny giň ýol açyp berdi. Eletde şu saatynda da hormatly prezidentimiň saýtynda ýaş aýdymçylar öz ukyp başarylaryny döwlet derejesinde geçirilýän şäherlerde, bayramçylyklarda ukyp başarlyklaryny bir görkezip meşhurlyk gazanýarlar. Ine Rüstem Han sizem şolaň biri eletde. Ne siz şägird hökmünde. Şägird näli bolmaly? Siziň pikiriňizçe? Rüstem, sen başlaýyn. Men pikirimçe şägird Halipaň şu aýdan aýdymlaryny has gow ýerine ýetirip şu planyň şägirdi-de diýdirmek. Şu adalmak, şu adalmak şol Halipaň begenip öz ýetişdiren bagynyň miwesini görmek-de şol. Gahryman arkadagymyz Halipa şägirtlik ýoluny uly ünseri. Gahryman arkadagymyz şägirtlere ullukan ýol açyp berdi. Şol mümkinçilikleri öğretip beren gahryman arkadagymyň jan sag bolsun, başlyk bolsun, tutýan tutumly işlerinden beýlem, elmi dama rowaj alsyn. Çok sağ ol. Han siziň pikirinizçe? Halipaň ýerine ýetiren aýdymyny kämil görnüşini ýoýmazdan halka ýetirmek şäheriniň esasy borjy bolup durýar. Olanlar dostlar hanyň içki dünýäsi bir duýgusy arzular hasam joşup durýan sebäbi şany garaşdyrmadan 28 ýyl öňe hyrasyny hormatly prezidentimiň Alany Türkmeniň altyn atlaty bähtäçiniň ýeginçisi bolan bayraklaryny gutly bolsun. Ha sağ olun goňç. Menim sportdan peýdalanşy gahryman arkadamyň maňa ýapançylar ýaly ajaýyp şaher paýyna köp sag bolsun aýdan gahryman arkadamyň biz ýaşlar üçin işlemäge, döretmäge, öz başaryny kuýun görkezmäge ähli mümkinçilik döretip berýär. Menim sportdan peýdalan gahryman arkadamyň biz ýaşlar üçin döretip beren mümkinçiliklerini köp sag bolsun aýdan gahryman arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun. İyi dört bek tutumlar elmi damara wazalsın. Mekan Ak Mehmet eletde sizem Türkmenwa teleýlemiň görnükli alp barjylary, kärdeşler, dostlar, ýanyň diýarym telewiziýasynyň alp barjylary şu dede tomaşa etdiňiz gördüňiz Halipalaryň bilelikde ýaş degen aýdymçylaryň ýerine tiren aýdymlary. Ne siziň pikiriňizçe şäherlik näme bolmaly? Onç, şu taýda bir zady ýatlasym gelýär-de, Kerim Gurban Nepesiýe diýdiler, dünýäde nämedir gytsat 3 gedek diýdiler, ussat, ussat, ussat. Näçe gyt bolsa da ussat diýdiler, çyn şägird ondan hem gytsat diýdiler diýene. Şoň üçin hakyky çyn şägird bolmak bir ýeňil işdäm diýen sebäbi Halipaň goýup giden ýoluny ýa-ni Ürsem melledi, Hanam melledi, şoň ýoluny ýoýmazdan şägird Halipadan oldurmasa kär ýeter diýe şu Halipanyň aýdymlaryny täzeden bir söýdirmegi başaran şägird hakyky şägirdmi diýär. Gahryman arkadamyz berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe şeýle ajaýyp durmuş peşkeş berdi. Halipa şägirdlik ýolunyň täzeden dikelip berdi. Gahryman arkadamyzyň hut özü bize durmuşyň ähli ugurlaryny aýdym aýtmakda, saz çalmakda, ähli babatda bize görüldmekde bolupdy. Arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alp barýan il wagtly, döwlet ähmiýetli işleri mundan meýlägem rowaşlyklary rowan bolsun. Türkmen halkymyzyň hiç bir döwletiň käp meňdemeýän özüniň millili bilen däpleri, desurlary bilen tapawut dönýän türkmen toýlary bar.
Elbette şol toylarda, bayramlarda ýanglanýan türkmen aýdym saallary bar. Esasany biziň şu nusqaw kompozitorlarymyzyň, nusqaw halipalarymyzyň döredip giden aýdymlary, saallary bar. Elbette şol aýdymlar, saallar ähli dinleýijilerimiz, tomoşaçylarymyzdan bilýändirler. Häzirki wagtda şu ýaş şägirtden dillerinde täze uşun bilen ýanglanýar. Şol täze uşun bilen ýanglanmak üçin hem şägirtden kän zähmeti bir kämillik talap edýär. Şu kämillik derejä bir ýeten şägirtler elbette halkymyz tarapyndan gyzgyn söýgü bilen garşylanýar. Elbette halipalarymyzdan Rüstem Gaýdyşýal öz ýetişdiren miwelerini begenýärler, gowanýarlar. Şoň üçin hem Mehriban arkadaşymyzyň saýasynda halipa şägirtlik ýoly hasam bir şöhratdan ýa dabarlanýar. Elbette şägirtliň adynyň Elmadama Mehriban arkadaşymyza alkyşlar çäksiz ýanglanýar. Köpden olanlar dostlar arzulygyň hasyl bolsun. Ýene bir ýola jaňa sag bolsun. Mahmul wazyň Elmadamada toýdur bayramlarymyzy bedäp durmagyny arzu edýär. Hemde taýynmasaňyz bähdeşir gepleşigi näme üçin jemleşendiňi bilýänsiňiz. Kan kan bilýänler ýene tomaşa edýänsiň. Bähdeşir gepleşigimiz ikinji mewsimi Türkmen wagtylaýymy hemde Xantresan hoýdurulýar. ikinji mewsimi nähili? Utulan çykdy görnüşinde içirak çempionat gurunap ýörüp ikinji mewsimizde. Häzir haýy topar ýeňji bolsaňyz ikinji tapyr atnaşmak hukuk kazanýar we çeyrek finallar jemgyýet tapyrda da şu işiň atnaşan ýyleşmemiz we tomoşaçylar bilen bir bähdeşmek hukuk kazanmak mümkinçilikleri diýär. Ýöne kim elbetde ýeňji bolup demleýiji tapyra ýetmegen size arzu edýär. Sen ilki bilen ýeňji bolup kesdiňiz, şonu arzu edýär. Onu birinji şertimiz şekilli sowal. Şekilli sowal Türkmen wagtylaýylymyna ýaýlama edýän şekilli aýdym. Ýöne şol şekilli aýdymdan bir iki tane surat, ýani prototypy alyp surat höküminde iki tane şekilni görkezýär. Surat. Bilseňiz de düýme basyp jogap berýäňiz, bilmeseňiz üçünji kömek surat, o da şol aýdymy ýerine ýetirýän aýdymçy şekili, ýani sudur, köýlegi ýüzüň görkezimde. Onu da bilmeseňiz şol şekil aýdymyň başyna gidýän saada gidýär. Saada gidýär. Onu da bilmeseňiz Bilmedim da diýen. Ýok, onu da bilmeseňiz esasy gowiş, ýörgünlik hizmet ay berekella. Gowranyş muşdoklamy. Onu şertimi düşünükli? Sen düşünükli olsa mehriban ýerleşdir, özüňizi ýal bähleşdir, ýal duýup gepleşime gatnaşmak bilýärsiňiz. Koňuňyz bar, şoň üçin 0504 gyýta telefon belgimede SMS habarnamy uratmaly, bähleşdir, ýal duýmaly, duşmadan geçiremdik. Her operatör siziň üçin bähleşdir, birinji şertimiz şekilli sowal başladyk. Onu gepleşimiň rejissöri Murat Atymuratyň haşy diýär. Birinji şekiller tuwalameýän. Elim ýakynda Ýa dursun da. An görelim. İkiňeden birden masaýmam. Aha. Awa mekan Rüstem. Zeki aýdym şeýdimiz Arslan Taparowyň Pagtasy gödel. Pagta meýdanyna. Ne pagta bolsa, ne pagtasy gödel durýan. Bir gödel gördüm diýen şekilli aýdym. O da bolsa? O da bolsa. Näme begen ýa? Bilýän oýdan ha. Berekella, dogry begen ýa sebäp dogryda. Berekella, dogry şol şekilli aýdym. Tomaşa edýär. Uwanç bilen kartalara bakanda Pagta meýdanyna bir gödel gördüm. Umumy netije boýunça bir utup berýändir, bilýäňizmi? Ha. Onda dowam edýäs, inniki sowallarymyz başlyny. Aha. Aha. Haýdyňa, Bilýän hantermäsmi? han aýda. Bilýän bolsa. Tuwak Ýaňy berdi şaýsyna. we Aha. tuwak berdi we aýdym bolmaly. Dogumra gaýsyna. Ne dogra bar bir jogap. Tuwak berdiň bagalalar menen şolar aýdym bolmaly. Akmama senem goşulýanmy? Bizden Şekilli aýdym. Yo, ondan görünýär. O ekrandan görünýär. görünýär. Şekilli aýdymyň şekiller tanış bolýan. Bolýar. Jogap Jogap bilýän bolsa, tuwak berdi diýip jogap berdiň. Jogap. Dogry. Jogap dogry. Tuwak berdi we defini denan aýdymçylamy beri. Tomaşa edýäs. Deminin dıyına deneler, canının can biri antana. Onu tomaşa edýäs, başlyny. Etýäl. Begler nur Begler berdi. nur berdi sowal. Berekella. Näde tanadyňyz? esasan şu sadandan öýdi bilen işleşýän pedýär. Onu başga hiç şek şu ýok. Dogry. Begler nurlar diýip neden şol şekilli aýdym. Tomaşa edýäs. Düşlerimde görýän seni, oýanýan gijem ýary, bu gijeden atmajak ýaly. Han Ahmet işleyen de bilmedi orada. O, Ha, doğru. Onu işleyen olsa bir de mi işleyez? Tomaşa diye. Ay, yürütsün ya da durdum da ben var. Aha.
bilin de. O gyzyň adı nämedir şu? Aha. Jeren Halnazarova. Jeren Hanazarova. Dogry, berekeler. Söýmeli hemde tomoş etmeli. Dogry jogap başlandy. Söymeli söymeli yar ol kara gözleri Ey berekeler, jogaplar diýsen ýagy ber ýaray tuwleme. Ýene durup goraýyn size. Açyk bolýar. Görkezäň mi? Olarak kömek edýär. Yo, onlara düşünce olmadı mı? Degine, hani tomoş edelim? Aha. Yine yanında durýan, gaýta men durmasam bolayjak ýalyk. Bu batym jogap berer ýaly. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň 1-nji ýyl talyby Muhammed Bäşiýew. Muhammed Bäşiýew. Şol şekilde. Sen başga diýjek bolan. Ýa diýjek bolan, Men dogry. Elik Samrat. Şo, dogry. Hojagulyw. Ýok, Muhammed Yo Samrat Hojagulyw däl diýjek bolan. Muhammed Bäşiýew dogry berekerler. Muhammed Bäşiýew Türkmen Döwlet Institutunyň 1-nji ýyl talyby ine de şol şekillaydım. Tomaş edýär. Seni söylerim, dildar seni söylerim, yar seni söylerim. Innem tomaş edýär sowarlamada. Torbadı var. Yo, ha, näme? Ýagwas. Ýöne piýadadyň öýdýäne. Aha. Aha. Barmagyň okuýar. Gaýtdylar. Basyp bir görelok. Bileýga kakaýym kady. Aha. Haýtaýdymy? Aýdym adyny aýtmasaňyz. Aýdym adyny aýtmasaňyz beri bilemez ogutuk. Yok, Aydın Var ya. 7-9 Züleyha Kakaýew Türkmenistanyň atgan artisti şekillaydy. Bakıp dünya göklüğüne başka renkleň ýoklugyna bir maslahat edip bireler Ay berekeler. Maktaga etdik. Bizimki işleýän Kan jogap berip durmaya. Kelek jogap berdiňiz. Yo, kim Degine. Bol. Onda hemme şekillaydım da jemlerini. Birinçi etmeden tamam boldy. Dostlar, ýöne diýsen ýakyn. Umumy 4 bilen 3 tane dogry jogap berbildiňiz. Ýöne netije boýunça da 1-0 hasap bilen ýitler. Ýöne saýlany başardyňyz. Bir ýylgyran bolar. Ýesen bir ekol gollan tijene saat diýmek Ben üçin. de kene tapyram. Ken, köp sağ olun. Indi ikinci şerte geçmeden odal mehriban ýerleşdirýär tomaşaçylar. Bilişmedi ýaly mehriban kardeşler, dostlar, hormatly prezidentimiz täze ajaýyp eserine peşkeş berdi Bagtyar halkyna. Ýöne hormatly prezidentimiziň her bir eseri biz üçin bir gollanma bolup durýar. Şol rahatmyzda medeni diýişgärleri ruhlanyp bir täze eserleri, aýdymlara we şygyrlara bir ruhlanma başlangyç bolup durýar. Mümkin şu barada durkeşlik sebäbi Rüstem Han siziň bir şekil aýdymlaryňyzda beşişli bedelerimizi Sultana Türkmen Alawa etdik görkezlen şekil aýdymlaryňyzda Türkmen Alawa bilen ahalteke bedewilen şekile düşmek nähili. Nähili şu pursatlar nähili geçýär. Ne gowanç gaty dogry belläp geçsin. Şu Türkmen halk aýdymlaryny Türkmeniň milli öz aýdymy bolýar. Ol Türkmenleriň öz döredin aýdymlary bolýar. Ne ahalteke bedewlerimiz hem Wepala Alawa itlemiz hem edil şol halk aýdymlaryny bir utgoşukda da. Şol wagt biz şekile düşürüp duran wagtymyz şol aty men birinji gezek görýän. Şol şekile düşýän wagtymyz. Şol men şol ata tarap şol Garaýdan çykyp bedewlemde tarap ýörep başlamda ol öz iýesi ýalyk duýgur bolýar. Şol aty maňa tarap ýörep geldi. Şonu atyň hem Wepal Alawa itimiziň hem adam ýalyk duýgur bir häsiýetiniň bardygyny duýdum. Şolar ýalyk şekilde aýdymlar döretmek hem men üçin has. Elbetde şol gowy. Alawa içimizde şu bir eýesinden başga adam kelýär. Kabul etdiler. Kabul et bilmejek ýalyk ol birinji şonu Wepal Alawa içimizde şu birinji edek gördüm. Şekil aýdymy düşýändiň bilýändir. Şekil aýdymy düşýändiň bilýändir hem duýgur bolýar. Şonu gorkmalýar. Hakykatdan ak ýüregim bilen sen mehriň bilen barsaň şol ýa-da kabul et. Başyny sypasaň oğlum sana emrin böyle durýar da. Kabul et başgaça. Mehriban arkadamyzyň Jowhar paýgatyndan syzylyp çykan ajaýyp kitaby Türkmen Alawaýynyň ýene-de bir gez dünýä derejesinde awraýynyň artmagyna getirdi. Esasy bellemeli zatlaryň biri şular sebäbi Mehriban arkadamyz döredýän eserleri Türkmen halkynyň nähili beýik milletligini gadymdan gelýän beýik milletligini görkezýän hemem biziň milliliklerimiz ýani Arşyň Nepslik adly ajaýyp kitabyny Türkmen hallarynyň gözelligini adamy batly bedew umuman Türkmen beýişli bedewlerimiz Türkmen milli gymmatlarymyz dogrusynda özüniň ýeti galamyndan çykan paýgatly sözlerini beýan edip diňe bir Türkmen halkymyza däl
bütün dünya cemiyetçiliğine, dünya medeniyetine özünün bir ulu goşandyny, şahty goşandyny goşýar. Doğru aýdýaňyz ýetler dostlar, bizim her bir adamda biz ýaş medeniyet toplumyň ilişkileri gelecekde elbetde hormatly prezidentimiz diýen uly önem milleri ýa ýurdumyzyň gelecek hünärmenleri şu medeniyetimizi, sunatymyzy bir galkandyrjak täze öwüşgünler bilen kämil derejede elbetde dünýä ýamakda giň şertde döredip berýär. Her bir eser üçin rahmat adamda bizim çäkde sawatyn aýdýar ilmedamada hormatly prezidentimizin saýatyna Türkmenistan ýurdumyzyň bundan beläm dagratyn dadyr aşmagy diýip sorularmy Türkmeniň milli aýdym sadary dünýä arenasyna bilen ýanap durmagyna tüýsürekden arzu edýär. Ondan hemen dowam edýär ikinji şert. İkinji şertimiz diýär biz din sal. Ýurdumyza berli meşhur aýdymçylar sesleri häzir eşdirýär teze. Ýöne o sesleri 2-3 sesle üst-üstüne eşdirýär. Bir wada eşdirýär. Siz şu sesin içinde düğmejege basyp haýsy aýdymçyň sesi diňini biljek bolmaly. 2-3 sesiň içinde bir ýerini bilseň. Bir öwrenşmek üçin şertime girişmek üçin ilk wadalar 2 ses eşdirýär. Bilen dogry jogabymyza bir utuk berýär. Göni, umum netije boýunça da bilen sesine utuk berýär. Hemmesinin 1-2-3 aýdymçyň keyin bir wada ses. Bir wada. Bir wada. Diňe aýdymçy. Alyp bar jok. Diňe aýdymçy sesini eşdirýär. Ötetin ýokdur diýjek bolýanlar. Bolýar. Ondan ähran ýeşe tomoşa diýär ikinji şertime de diň salýar, siz olsa tomoşa dip diň salýar. Başlynda. Ondan ähran ýeşe sizem unudamyzok 0504 gysga telefon belgimizde SMS-den gelýärliň urudýanyňyzy duýýas. Innem ilkinji sesler, 2 san ses. Menem oýzygyn düşýär. Sesler iştirama döwlet Garabaýewden haýş edýär. Kakadurdu täzeyim. Kakadur täzeyim Türkmenistanyň halk artisti İlyas Sulymov berekeli bir hedeme şol. Burutup gitdi. Inni ikinji bileňmi? Ýok. Ýene bir ses bar. Ikinji ýyl. Jogapam. Ja. İkinciyin bilen var. Onu ýene de dinleýäs. Diň salýas. Ahmet tasın oydu. Hawa. Basyň. Tanadın oydu. Kakadur Täzimov bilen Onu ýa aýtdylar utar. Hawa bilýän. Şoň sesini bak. Aman Murat Ağayew mukadiýan. Türkmenistanyň at gazanan Artisti Aman Murat Ağayew. Näme üçin beýdi ýaňmy kaň diýýän? Şoň sesini meňdetdim. Bolýa. Tardy ýerine ýetirilen aýdym da Aman Murat Ağayew hem köplenç tardy. Berekeli. Gaty dogry. Ine de şoň sesleri diň salýar. Başlynda. Pesrak koýberipdirler da birazjyk. Pesrak. Halipa amam aýfyň sesi pesrak düşüpdir şoň deňra koýber. Pesrak aýdýanlar da çykar. Yo. Pesrak aýdýan. Ondan näme? Dowam edýär. Inni 3 tane sesi bir wada eşdirýär. Inni 3 ses. Diň salýar. Döwlet. Bilemezsin. Sen batdyňa bir ikinji bular ýany. İçinde anyk bilýän begen şaryfyň sesi bar. Anyk bilýän bolsaň çyraçyklar ýanlar dogry bolsa şo dogry. Ana berekeli. Anyk bilýän begen şaryf. Azat dönmezdim mamka. Azat dönmezdim ma. Anyk garaşyň üstü garaş aýtmaly ente jogaplar alyp bolamma. Azat dönmezdim diýär. Azat dönmezdim ýene ışıklar ýanmaly. Ýene ışıkyandy. Üçüncü sesini Eldar Ahmedov. Eldar Ahmedov bamy? Onda ýanmaly ışık. Ýene gydalýan ýa-da. Wah, bola nokta. Inni üçüncü, bamy üçüncü? Onu dinleyelim. Ha, böyle dinleyelim. Onu diň salýas, üçüncü sesi biljek bolmaly. Başlynda. Anna Cepparov. Anna Cepparov, berekella, ağlaya asman. Olaydyň madem, şu sanada seslerini dinlemek galýar. Başlynda, diň salýas. Yatla sen yatla geçen günleri ağlatmayın. Türk yolumu düşeyin gülleri gülleri. Geçelim yanını koyma akbar.
eder. işte. Rüstem bilsek içinden aytdy. Daşyndan aýtdyň han gün adat dönmeli diýär. Uzak Mehmet'e adam dönüp ayıp. Berekele. Ya değişen. Ondan hemen devam edýär. Yine de 3 tane sesi biljek bolýar. Mehribanlar. Unutma SMS'den deyip din salýar. Ha? Kim bası? Kim gördün öyle yananı? Mekan bası. Ha, o, şurada. Dinleyen kayda tekniğinden gelmedi ama. Ben Sama bilýär, özüň özüň aýdyp. ya alıp yetişmedim yani. Ha. Sen bilýär. Men başa indim. Karasın abi cevap al. Cahayım dedi. Mekan. Be. Adi yazmış şöyle şu. Familiyasını ayday böyle. Ha? Zenan mı acaba? Ulçunu koymam ya, tamam mı? Yo yo. İyilik kırmaktan çıkar. O diyor. Şoň çetnedim ben. Cevap var mekan. Şertimiz çakrayt 5, 4, 3. Ay Cemal Cumani yaz var. Ay Cemal Cumani yazdı. Berekella. Bir yerine bildim. Ana iyilikli. İkinci. Şunçu taklacak. 3'ten buradan aydadım oyttum ben. Bir yerine ayttan var o. Ay Cemal Cumani. Bol ya. Ay Cemal Cumani. Sesini Doğru bir yeri. Sizem şu diyecek olamaz ha. Ay sizem var. Onu yeni kitletimiz var. Hadi yani yanlış bakan. Ha? Gödele wada. Anık cevap mı? Üstünüz alamdı. Gödele Yönü? wada diýen. Çaklap aytsan utuň alýas. Tapawdy bak. Anyk bolsa utuň beret, çaklap aytsan utuň alýas. Anyk aýdýan men. Bol ya. Gödele wada. Onun şo bolsa düýme basmadyň da. Bakanda bir bulaşdyryp barýan. Yani berekella, gödele wada bir tese bezirleňiz, berekella. Üçüncüyden bile. Üçüncüyne mäder bilýär. Ünsüje, onuň içinden din farmaly döwlet başlandy. Gülşür'ün öwün Mehmet'e. Gülşür'ün Öwüz Mehmedowa diýen. Ja. Näme? Mendin aýjymat edin eşit galdy. Ya bolýar. Jogap dogry bolsa ýürüte biziň aşykçymyz we aşykçymyz edýär ana. Ana gowuryň kida şu gyzyl gatma gowurýar. O adawlyk dinlämelik Indi görýär. gowy soňun içinde başardyň sen dinlejek bolýar. Din salýar. Sakı dursun ocak. Sağa dursun ocağı. Türkmenistan'ın kart artisti. Sakı dursun ocak. Anık cevap mı? Ya tütärneýin. Çakla. Anık cevap menen şoň diýen. Hani evi gowuryan ışıklan yakınmı? Yok. Nerede? Ay Cemal Cumani yazan ha. Ay Cemal Cumani yazan. Qoğunçqunda yok. Ho, şu vada. Sonra Ay şeyde- Cemal Cumani yazan billik. Türkmenistan atqın artisti Gödel Öwüzi var. Awa. Üçüncü sesimiz. Qoğunçqunda kalmalı. İki toparada değiştidir. Düğme kim basıp cevap verdi aýdýar. Türkmenistan'ın halk artisti. Yani Gödel Öwüzi garaşýan ýen aýdym ýer getirdi. Ha. Ol aýdym çiňem garaşýan ýen bir aýdym bar. Millilikde estrada görnüşinde aydınlaran yerine tirýän aydınçy denanymyz Türkmenistan halk artisti Gülşat Qur. Gülşat Qurdowa berekelle anyk jogap berdi. Hawa şoň esasynda da Arşan şekillaydım diýendi ýa-da. Onu näme wagtynda basmadyň? Yo. Yok, da dogry. Hawa dinleýär, din salýar, ine de diňni dinan aýdymçylamadyň sesleri, owazlary başlandy. Seni derde koyan olsam bağışla. Çözlüm dinlenilse garip. Gödel wada anqylym biraz meňdeşler. Qarşym goýup duran bir helken tanap bolmapdy. Gowda şo, tanap bolmaly. Tanap bolup men üçin gowda. Utuklamyny sanýany, himmet alyp barýaňa da. Onu ýene de men üçin mümkinçilik 3 sany sedeşdirýär, ha döwleti kimet. Onu din salýar 3 sany sesimiz başlandy. Bir ýerde goş ýaz Mehmet. Türkmenistan'ın atqylan artisti. Goş ýaz Mehmet. Anyk. Anyk bilýäň. Anyk bilseň edit bolýar. Halime renk ýakgaýda bir beýtmede. Ýakyp görküp berekler. Dogry, goş ýaz Mehmedow. Şimdi beýliklerim dinlämedi. Bu şeyler ilim dinläbermeler. Onu dinleýäs, din salýas, dowam edelim. Ha?
Aytma bilersiňiz ýani sesli tanajak bolmaly. Üçsem halkaydım. Men bilýän. Melis Galbayev. Anyk jogapmy? Mene şol mukanny. Sevip bolma ya Leyli. Şat Qurbanadar. Şatlyk Qurbanadar. Anyk jogapmy? Heriňiz bir söz diýdiň. Heriňiz bir ýerden tutduňuz. Edip pikirlenişiň kiňe? Uy neme Nur Ýagdyr Rejep, doğru. Nur Ýagdyr Rejep. Sanatçıdan artist Nur Ýagdyr Rejep. Jogap dogry ha? Jogap dogry. Ýene bir sesimiz bar. Bilýärmi? Çalacak iş Onu yok. dinlemeli. Bolly. Sen şu Nur Ýagdyr Rejep diýjek Ya bolmaly. men Nur Ýagdyr Rejep diýjek. Size bir ýa-da Ben ýa-da alayım. meselen goş ýa-da diýjek bolmaly. Ben onu salt isleýän. Şart işleýärmi? Şulaýlyňmy? Settä sebäbi şu azat dönmez diýimden soň işler guradylar. Indi içinden pikret başladyň ha, şoň üçinmi? Bolly, dowam edýär, ýene 3-nji aýdym şeýlen bir dinläli. aýtyp goýar. Yo, Dinläli dinläli. Bolly. Dinläliň sesini tanajak bolmaly, ýene iki sesimiz bar. Üçüde birlikde alırım ama. Başlamy utuklar belli, siz dinläber. Din salýar, döwlet goýar. Parahat Amanur diýip Türkmenistan halkary. Anyk jogapmy? Parahat Amanur diýip. Tuğulem, bunyan doğumlu cevap berip, ne doğru cevap berip boljak ekeni. Berekellah, ne doğru? Parahat amanlar deyip, däl diýjek bolyn. Bilip boljak bolyn. Doğru. Doğru, parahat amanlar deyip. Berekellah. Ya Parahat Amanur. Berekellah. Ine de soň sesleri başlanýar. Diň salýar. Meylan halim ay mazapırım çöldü derdim bilyen tebip gelme Kupyanışır desine ay hoş biledik kupyanışır Berekellah. Köp sağ olun, ýigitler, dostlar. Bildiňiz, şeýdem bilen soň bilekler bolan soň biz bar tuklum paýladym. Ikinji şertmem şeýdem tamam boldy. Tamam boldy. Diňe hasaba aýdamak galy hasabymyň tölemi 6-8 hasap bilen enter öňde. Berekellah ýetler ýöne golaýladyňyz. Sağ olun. Owa. Ýöne tamamam zok, sebäbi 3-nji şertimiz bar. Ajyňyz zokmy? Az uyat. Azık ya. Ondan diňe tomşa dämek gaýat. Sebäbi Türkmen we teleýelim hemde Hanet restorany ikinji möhüm taýinlady. Onu egerde wagtyňyzy hoş geçirip garnyňyzy doýuran ýetiňiz Hanete baraýmyl. Nire barmalýarmy? Häzir bilersiňiz. Tomaşa edýär. Ne görüşmek ýaly mehriban ýerleşe idi tomaşaçylar Hanet restoranynyň gapylary ilmidama siz üçin açyk. Elbetde dosiýalary bilen maşgulaňyz bilen wagtyňyzy ýetim gowy ýerde geçiren ýetiňiz onu Hanet restoranyna baryp elbetde wagtyňyzy geçirip bilerdiňiz. Biz osa dowam edýäs mehriban ýerleşler 3-nji şert bilen. 3-nji şertimiz has çylşyrymly. İkinji möhüme tomaşa etdiňizmi? Hawa. 3-nji şert bilen adakan bilýän bolsaňyz medeniyeti we sunuňda değişli söz şu planşetde dur. Ýadarga dur. Indi medeniyete soňra değişli söz, oň içinde istenlik medeniyete değişli sözlerim bolup bilýär. Aýdym şeýin sadanna medeniyet işgäriň ady bolup bilýär. Telefilmler, teatr, oýunlar, umuman medeniyete soňra değişli söz. Hawa. Her topar iki soradan bermän mümkinçiligimiz bar. Şu sözi biljek bolup. Meselem adamy taýur almy, kakylýan, üflemsän ýa taýur almy, bu şoňa meňdeşler niýde ulanylýar? Ýöne gerekleşip. Bir-birden soraga jemi 4 soru. Sorulyň dowamyny düwme basyp dogry jogap berseňiz, güni 2 tuk alýaňyz. 2 tuk. Sorulardan soň jogap ýok. Soru ýok. Soru 4 soru jemi. Ondan soň bilmeseňiz, Gonş kömek hyzmaty işe ýerler. Size o kan o geregem däl, ýöne 3-nji şert ýok. Man gerek bolýar, peýdalandyrmak üçin hem şunu goýduk. Şu hyzmat o ulanyň gawaty bolan bilekler ädi. Ozon şu hyzmatdan soň bilseňiz, bir tuk onu da bilmeseňiz gün utuňyz aýrylýar. Hasamyzam 8-6 hasap. Şertimiz düşünükli. Ha düşündüňmi? Ne yaplar ulaşanmy? Maşet gol geçdim diýen oýdan ha. Jogaplar. Ondan näme mehribanlar size meýän bilýänsiňiz 3-nji şertimiz sirli hawal siziň bilen tomaşa edýär.
Birinji sözü bilýän, onu sizden başlaýdy. Sizden başlaýdy. O, bir soragy berýäňiz, medeniyede soňra değişli söz. Senet mi ya senetçi mi? Sowala, Tenet mi ya da yerine yetirici mi? Ha. yerine yetirji. Yerine yetirici. Inni sizden sorag, yerine yetirji. Bildik. Düğme bassaňyz göni jogap alar. Düğme basmaly däl. Ha, diňe soragda düğme basmak gerek däl. Diňe jogap berjek wagtynda düğme basmaly. Sorag, sen Senetçi mi, aydımçı mı? yerine yetirji diýip aýtdygyň. Yerine yetirji. Sowal. Ne haýsy urda diýäň? O, haytı vurdu. Aydym bilen baglanşykly. Aydım bilen ma. Ha. Inni sowal bulara geçýär. Ha. Biz sovalmadı bersek, yan sovallar cemlenýärmi ya? Ha, mekanlar. Mekannam galýa, bir sowallar galýar. Yerine yetirji aydymçylygyny bildik. Ha, o. Döwlet sylagy. Gowsoro. Men näme diýip biljek? At kazanan bu halk artist däl. Sizin soraňyza jogap şol. Estrada aydım aýtdym, halk aydım aýtdym. Halk aydymlary yerine yetirýär. Sowallarymyz jemlenli. Inne diňe siz öz pikirlerini aýdamak. Yerine yetirji Yaman düşün. aydymçy. O. At kazanan halk artist däl, ýöne halk aydymlary yerine yetirýän aydymçy. Jogap utuk alamzok, arkaň jogap berip bilýän. At kazanan däl, halk artist. Däl. Entek şol sylalar almadyk. Ýok, alanok. Özüm halk aydymlary yerine yetirýär. Diňe jogaba men diňnät bilýän. Düşünün. Yo, içki pikirin aýdy bilerdiň adam, aýdy berin. Ursam o adammy? Ursam Halif diýecek. Anyk jogapmy? Anyk Ay. jogap. Utuk gitmeýän Ha, bolsa. ot kütme diýip goýar. Bol ya, isim Halifa däl. İsim Halifa. Inni sizin jogabyňyz? Merdan Nurgulýew. Näde? Berekella Merdan Nurgulýew. Berekella. Gaty da unanmasaňyz da mene de şoň azy. Berekella näde bilip boldy? Näme sebäp näme? Sebäp halk aydymy ustatlyk bilen yerine ýetirýär. Ýok, halk aýdyma yerine ýetiren aýdymlar käme? O da şum Ha, şoň üçinmi? Berekella. Gaty dogry Merdan Nurgulýew. Berekella. Ana şeýdim, buňa 2 tok gitdi diýilýär. Onu dowam edýäs, ýigitler. Inni sizden başlaýas. Başla, sonra berilýär. Indi düşündiňmi? Sonra. Ekan, sen mene düşündüň, çalaja. Ha. İkinci suwalatan düşündüm. Indi bir soru var. Inni sizden başlaýar. Ýa oladan başladyk. Olana bir soru olan bizi otýarlar. Barçy mı, sağdan mı, senetçi mi, Hiç dem däl. dergär mi? Hiç dem Däl. däl. Alyp barjam däl. Boldy, ýok. Ne gan soruň gelýändir ýok, öde. Canlymy cansız? Ha. Ködüm göz jansız. Zansız zat. Ha, jansız. Ösü Yine gadyň bir- öz jansy zatda. Ha, jansız. Ýani diýdi alyp barjym ýerine ýetirjilen bir ýerini diýjek boldy. Ýok, hiç urada değişi däl, özüm jansız. Bilmediňiz öde jansız. Diýmek näme bolup bilerkä? Sen näme bolup? Sen tanap çykaýmasaň mekanetler özüne sonra berip dur. Yo. Sağ guralyň birim kan ýani. Soğal şu? Sağ dur almay. Jogap Soğal mı? berseň bolýarmy? Jogap berilýänmiň bere. Utumydan okdamy? Giden okun sowalyň var da. Ýene soň sowal berip bilmeýän. Ha, soň sowal berip. No, wo. Esadur. Şu sağ guralyň. Ýerine ýetirjem däl. Dutar. Ha, gon jogap berýänmi? Utumydan okdamy? Sowala bulanjak gäle. Sowal bilen jok däl. Gün dutar, utumyň bilen. Sowaly derek dutar. Ne dogry? Dutar däl. Onda seden ne? Bir açyk tabir edip Biz sovalmyzy berýär. Hem sowala berip bilýän, jogap berip bilýän. Näçe harp? 9 harf. 9 harf bolsa cansız. 9 harf. Men soragy berdiňiz. Näçe harf? 9 harf. Aha. Yo, 9'lar geçti ýa-da. Yo, laýyk boldy. Näme? Faural akarjon. Akordeon. Berekella yigitler ýa-da näme dogry? Näme diýip biljek? Elet utuky içiňizde ýok, utuňyzdan alamy ýok. Ýöne utuňyz täze gitmek mümkin diýmek, owunç kömek hyzmaty iki toplarda degişli. Sağ ural däl. Ol aýdymyň ady. Hey, Aýdyna bak. Alaç. Aşağılama daýbada. Vah yigitler. Ne? ta dural däl, ol aýdymyň ady. Müňlerçe aýdymyň atlyň içinden şu aýdymyň aty tutsaňyz da ynanaýyn. Öz adamdan gün burutup berýän gowunç kömek hyzmatyň adından burutup berýän. Ayda aýdam kam. Milli aýdym. Biz aýtsam bolýar. Yo, men mümkinçiligi gowtarap Basylly. hyzmaty men dogry aýdy bilýän. Bulara dogry aýdyp Basylmaty hasap etip bilýär. bak bolan o. Onda yigitler han Sağ duraly däl. Boldy. Aýdymyň ady şey. aýdymyň ady.
9 harpdan. 9 Ben harpdan. ayda aynı. Oğluk manetler, oğluk manetler. Aytsak ýara. Ben ayda aynı. Bilseňiz de burutuk, bilmeseňiz de bilýänsiňiz näme bolsaňyz. Esidat bolan utuňyzda barat bolýar. Jogap Mehmet Han, ekin bilýänsiň aýdyp goýar. Aydım hadi. Bol fikirlerini benim. Böyle kardeşim onun için. 5, 4, 3, 2, 1. Cevap Mehmet. Ay mecnun eyledi. Yine mezun divan. Sağdan atına, aydın atına cevap versene de has Oo, olacak. Aklıma cevap bam. Arkaya Cevap dinler. yok Anladım, diyelim. anladım. Yine mecnun ne? Näçe? Aklıma elim gitse benim gittiğimdir. Mehmet. Ay bol bak. Evet. Cevap yok. Hormat bilen ediyet mümkün olsa biraz ışıklan yaktan. Şimdi bu cevap verecek mi? Başlasana. Altın biri. Ne için? Altın biri. Halkaydım. Duyuyorsun. Altı gül boğulma. Bereketli. Altın biri. Bereketli. Ondan hemen devam edeceğiz. Adre Kecimont. Aha. Hemen araştıralım. Hani bir Sonra tane verin de. Bir tane de mırtık bir tane. Yok. Bulara verin. Ben Yaşı başlayalım tane sonra verdi. beraber. De. Sonra. Şimdi Sen etmeye yerine getirirsin. Ben aktarım var aynen. Yerine yetirecek. Başlığını? yerine getirdim. Zenan mı erkek adam? Bereketli. Erkek adam. Neyse har. Bereketli. Onun nokot harf. Adı familyası bilem ya ayratin. O Siz alt familyası bilen bile. Düşünce doğru mu kalite? Ne harf dediniz? Benim onun nokot harf deyip cevap verdim. İni ne ameliyat? Erkek kişi yerine yetirecek onun nokot harften ibaret bulan. Sizin bir soru berip bilýäňiz. Bir sonra. Hawa. Size gün cevap berip bilýäňiz. Artist mi ya aydım sağlamın. Alp barça. Alıp barca. Tuğram. Uzağından maktana şu kadar. Bilýän, günü iki tuň alýan. Ay bir basit sana otur. Ahırsın ne var ya? Cevap tuňa giden ok. Otuk giden o. Tamam. Yani onu da bilsen mi oldu? Geldik iki tuň. İki tuň ýakymny diýäň birden. Alp barcı ödün. Alp barcı erkek kişi kim? Benim Komedora Sehedov. Muhammed Oras Sehedov. Yok, ne doğru. O değil. Düğme basacağız, cevap veriyor. Oturma giden ok değil mi? Sen maydayın mı? Doğru. Yani doğru. Utunken ayrayın mı? Yok. Oturma giden Giden ok ok. değil mi? Ben Murat Amangulov. Sebebi, Şu harpa qavat geliyor. harp sanlı. Hava. Cevap doğru olsa söyleyeceğiz, görür. Gerekli. Begmurat Amangulov. Doğru Begmurat Amangulov. Devam ediyor. İnni yigitler sizden sualımız. Başını. Sual ver bilýäňiz. Ver ne kadar? Ama senin kaçmaşan ne kadar? Aydım şum sağdan. Berekella. Yok hiç demde. Hiç alıp barca değil mi? Yok aytdym. Yok ikide. Aydım şum sağdan. Yo ya kısa oramız bizim yine yıkkanımız. Ne çıkart mı? Yo. Sen etmeyi yerine getirsin. Kimde? Senedim del yerine getireceğim de. Senedim del. Ha. Aytımsam del sağdan da del. Alıp barcayım da yani geçti orada alıp barcam del onda. Canım sağlığı ya değil mi? Ay mümkün. Benim öz adım uyesim gelendir. Belki. Evet adı yadıl ya. Oç bilekti. Yeni bir soğanımız var. Söz yenan mı erkek mi diyemezsek yine de. Sol sonra veremezsek. Kimde? Sever ne yapacağım? Yerine yetircim deydin Ha, ya da yok onun- mu? Orada Ha, yok onda da değil değil. yok bu. Başka bir. Yeni bir soğanımız kaldı. Yine de ol sol Yo yaktı. Bol mu? Bir soramız. Şu bir soğan var. Ne yapayım? Ya bir soramız. Bir soğanımız var. Ha. Harpın ayda yani. 11 harften ibaret bolan söz. Ne demek? Da. Sebäbiren soralarymyza hiç bir golaýlamady. Kynrak bolmagy mümkin. Jogap Gonç kömegede göl geçtiğim bolýar. Geçäýär. Geçayeli. Onno dinleýär. Olagas ýa. sildinle. Bu söz meşhur kino filmiň ady. Ödüm meşhur rejissörmä, kino rejissörmä. Altı Garlyfyň soňky çeper filmi. Son kası. Ha, giňişini aýtym, gün bilirdiňiz şoň üçin ýöne soňky çeper filmi. 11 harp mi? Aydym saz Basrak bilen bolýar. baglanşykly. Aygıtladım kino filmi. Ýöne o derler. Sebebi ol soňky çeper film der. Son kısa değil. Indi siz jogap berip bileňiz ok. Ödüm ýöne Altı rejissör. Altı Garlyfyň soňky Altı çeper Garly. filmi aýdym saz bilen baglanşykly. Jogap bam. Mukamın soruy.
Berekerler. Mukamın sırrı. Berekerler meşhur. Filmden biri. Sonki. Kine film. Aleyküm meşhur halifamızdan. Berekerler. Berekerler. Adı qabat geldi. Gatı Aydım doğru. sağlayan son. İnni. Başını. Soralar mı? Bizden aşağı. Ava. Her şey yemeyecek sonra olur. Ay şöyle kısa soralar. Aa. Tenet ne yerine getireceğim? Ama sen etmeye yerine getirci mi? Kimde? Mekan. Üç tendin lazım gelen. Ne yapmışsın öyle demek? Hiç teten çıkan Şu üçüncü şertte var ha. Ava. Giriş bilmän geçtim şu şertte var ha. İyiyem diyorum sonra olur ya. Utulongdan sonra giyirsin. Utun Bir gitti. daha aydı burada bilersek. İnnen nüz var düşünü uğradım. Hani düşünen sorulundan beri bir yerine. Zenan maşgala ola sorağa berme. Yerine yetirici değerliydi. Dörcülüğün haysi görünüşüne de işte. Ben o soru sal vereyim. Ana, peydaran yan mı? Mehmet Kömür. Peydaran. Konuşuyor. Kimde de değiştin sonra zemine kimden cevap verme. Görüşüm, haydi görüşüm. Biz o suali, o sözü Aha. gizlemizde esasanam mavi ekranına görülen manida gizledik. Aha. Miras. Miras. Gengurunun. Ne için biliyor musun? Ne doğru ya. Yiğitlemeden ne cevap verdi miras deyip. Sizem cevap veriyorsunuz. Bilsen kadar iki tuk bilmeden utuk aylamız yok. Son ben evet adım işletim geliyor. Aydım. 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 Volt bilir yine o da. Yine cevap ver biləsən. Qonç kömöge de geçer, Ava, elin sonra orası geçer. kömöge de. İnni bilseniz burutuk bilmeseniz utuk ayırlıyor. 5 harften ibaret bolan mavi ekranına yayılımda görülüyor. Han, Rüstem, sizin nähili aydımdanız? Şekil. Şekil. Sorunun cevabı. Şekillaydım demek istedim yani şekillaydım diyende iyi ama Başkaça oluyor o. 5 harften anarasına geçip gidiyor. Beni birincisinden alıp qalaymadım da son üçünden. Berekerler. Bolya. Yeni bir sorularımız var. Niyette sizden başlayalım. Başını. Dönüşüm, haydi görüşüne değişir. Haydi. Men aydıp bilecek. Esasen onu bir kinoda tanıyız. Ha. Kino değişti. Değil mi? Yak soramız yeniden yaz. Hüner mi, senet mi ya da yerine getirici mi? Yerine Kino getirici. değişti olanla da. Avo. Düşünüklü. Yerine getirici. Ya çıxar. Yerine getirici mi dedi? Yerine getirici değilim. Dedi. Avo. Senin Ne yerine çıkart? getirici değilim. Onu çıkarttın avarat bolan yerine getirici. Sovalınız. Sovalmadan Ben almaşgalam ya erkek kişi mi? Berekerler şunu yazıp o sorulu erkek kişi. Ne milyon? Yerine getirici kino ile bağlaşıklı. Ni şu yerde mehriban mihmanlarımıza arkayın fikirlenme mümkünçülükleri diyat. Birinci fikirlenim. Sebep ne için? İyileşimi de yüzleniyat. Mehriban iyileşir, iri tomaşaçılar. Bilişimde değerli hormat prezidentimizin döretip beren mümkünçülüklerini esaslanıp Türkmenova teleelimi hem de Hanet restoran ikinci mevsimi ködürlüye. Her toporlan bira yenici olur. Birem kıynasak da öğüne gaydar. Utulan topor yerine getirip bilen. Nedir? 05 04 telefon belgimizde at familiyasını yazıp uğdaymalı. Geçen tanırdaki utuluk kaydan mihmanlarımızı getirip bileňiz. Haýsy ýa-da aýdym şeyini medeni işgärni bir gitleşimde geçen tandan görüp ýatlap ýene getiretiňiz gelse, onu internet sahypalaryna ine şu sahypaň adam turkmentv.co.tr bähdeşler gitleşiginiň elbetde geçen tanlaryna tomuş edip bileňiz hemde öýüne gaýdan elbetde iýleşimde medeni tutumat işgärni gitleşimde ikinji tapqara getirip bilmäge koňuzy bar. Mehriban iýleşler SMS habarına uğratmalı yöne şu dımdırtık duyan sebebi tayin öýdýän jogaplanmaz. eğer şol kino sınavına değişti olsa, Aha. adam erkek sınavı işgär olsa, Aha. meşhur Halipa kino aktör Artçal Jally'dir şol. Sebebi On çıkar. şuna şuna. Yok, oğlum Kino sınavına değişti. Köp zady şoňa eltýärdi. İçine yazılır. Berekeler doğru. Aktörler, meşhur aktör hem de rejissör berekeler doğru. Kinoya da qalan. Berekeler doğru ýetdir. Köp sağ olun diýip hem de gatnaşaňyz üçin sebebi üçünçü şertimiz jemlenni. Diňe ýeňjini ygran. Näme? Diňe ýeňjini ygran daýmak galya diýip ağzyny tutuşyp bolýan bolun.
tutmak kamera iletişimi. Kim yeňiz bolsa şoňa adyny tutýar. Awa, şey der. Onda mehran iş eder ýaňyda ýatlatdyk eletde. Haýta por elte häzir urasok. Siz ýygyna adyn familiýasyny 05 04 qyfet telefon bergimde SMS habarnamasyny uradyp çyk getirip bilýär. Inni şertimiz jemlenýär. Bähtiçil getdi. Hawa. Onu qaytarıp bilýär, mehbayleşer. 12 9 hasap bilen ýygyna qaytarıp bilersiňiz. Mekan sekret we Rüstem Halifi ýöne olar o gerekkä sebäbi ýeňici bolurlar. Berekella. 12 9 hasap bilen ýeňici bolan toparmyz gutlaýat ýetdi, gutlaýat edem. Soňky 3-nji bilen sonra bolanyz näçe ýöne bir kıya ýerde ýazgyşdyňyz, şola açyk ýat geçirip döretdi. Köp sag bolun. Nähili boldy? Gepleşiňiz, teklipler, sowaller mümkin bolsa Akmemet. Men şu sanyňyzda aýdymyň sözlerini tersine aýdýan. Ha, şoňa araşdyr. Şo şerti goýarsyň diýip garaşdym. Şo şerti men haladym. Aslında özüm tomaşa edemde. Sebäbi hem pikirlendirýär. Men özüm tomaşaçy ýokmunda aýdýan edil. Şol şert beýlek şertler eýam gözüň bilen görüp ýadyňda galyp bilýän zatlar köpsi. Ol bolýan has pikirleniş okuýuň artdyrýar. Awa sözlerini aýtylap diýän, o perfekkä. Biziň esasy wezipemiz tomaşaça ruh lezzet bermek. Halkyň bir arkaýyn tomaşa edip lezzet aljak gepleşikleriniň taýýarlanmagy üçin, ýokary hille ýetirilmek üçin bir şeýle uly mümkinçilikler döredýän edid arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alp barýan ýyl wagtly, döwlet ähmiýetli ähli tutumly işleri mundan meýlem rowaj alsyn. Köp sag bolun. Han, başynda 3-nji tep Qur'ana biz üçin gowum kaz ýani. 3-nji sırlı towar, ha. Sırlı towar. Gäne ýöretdi. Hada öňütmäne bir terg boldy da. Köp utuklar şonu kömek etdi diýän. Bir ýaşlar şu real mümkinçilik döret beren gahryman arkadamyz bar. Gahryman arkadamyzda bir de şu real ajaýyp döwürde ýaşadýan şonu köp sag bolsun, aýdan gahryman arkadamyz jan sag bolsun, başlyk bolsun. Köp sag bolun. Mekan, Rüstem. Bähtiçiň 3 şertem gaty gowy. Ýerine düşen. Ýerine düşüpdir. 3-dem. 3-dem galakly pikirlendirýär. 3-nji şert hasam pikirlendirýär. Bir özüne çekijip, näme haýsy söz kim has galakly. Gahryman arkadamyz her bir halyk dünýäde öz medeniýeti we sunuňaty bilen tanalýar diýip belläp geçýär. Biziň gahryman arkadamyň saýasynda şu türkmen aýdym saýlanma diňe bir ýurdumyzda däl, dünýä sahnalarynda da özüniň manasyp ornuny tapýar medeniýetimiz, sunuňatymyz edil arkadamyň saýasynda gün saýyn gülläp esýär. Milli medeniýetimiziň, sunuňatymyzyň hak gowanlary gahryman mehriban arkadamyza talip ýüregimizden, tüý sürekden alkyşlamyz aýdýar. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. Edil arkadamyzyň saýasynda madama biziň şu türkmen aýdym saýlarymyz belent ýanglansyn. Köp sag bolun. Rüstem. Aý, Menem 3-nji şertde şerti. sen çepelinden geldimi kadar? 3-nji şert. Hakykatdan hem gowy şert täze. Ol ekrany görüp ýa-da edip däl pikirleniş öz kelländäki pikiriňi okuýuň görkezmek ta. 3-nji şertiňiz gaty gowy şert eken. Gahryman arkadamyň saýasynda uly mümkinçilikleri bar. Şular ýalyp mümkinçilikler döretip beren arkadamyň jany sag bolsun, başydyk bolsun, tutýan tutumly işleri elmeden mundan beýlem rowaj alsyn. Köp sag bolun. Rüstem arzularyňyz hasyl bolsun. Eletde ähli şertler gepleşen gyzykly bolmagam siziň bilen köp sag bolun dostlar, kardeşler gepleşene gatnaşyp gyzykanyňyz üçin mundan beýlem tewejjahal arzu edýär maşgulaňyzda, işiňizde täze tepkitler, täze eletde gepleşikleri, täze aýdymlary halypalamadan ýerine tirkilen meşhur aýdymlaryny hasym bir kämi derejede ýerine tirkilenýär. Rüstem arzu edýär. Siz de ýene görüşürüz. Onda mehriban ýeşer. Ine mihmannamyz uratmadan ozul ýatda ýat 05 04 qyfet telefon berýümden gepleşimde işin gatnaşyp gepleşimden geçen sanyna ýeňiňiz bolan iýleşimiz bar. Kim? Häzir oňa bir jaňa der hemde kimdiginden bilir. O da ýeňiňiz bolmagy kuýu barmy ýokmy anaklar. Şoň üçin tomaşa edýär. Gepleşimiň bu sanynyň ýeňiňisi Mar welaýatynyň Mükez bazar etrawynyň ýaşaýjysy Kakajan Kakaliýew. Ýeňiňiz boldy, oňa da tiýden-tiý jaňa diýip habarlaşýar. Gepleşimiň ýürüýti Kakajan üçin taýynan şertimiz bilen häzir gepleşimi dowam edip bäsleşer. Sizem tomaşa edýäňiz. Kakajan, salamu alaykum. Salamu alaykum. Gomsaňyz Türkmen we teleýleminden bäsleşer gepleşigi Kakajan gutlaýar ýeňişiňiz bilen gepleşimizde ýeňiňiz bolduňyz. Indi häzir size ýürüýti taýynan şertimiz we diňsal şertimiz bilýäňizmi? Ýurdumyzda belli meşhur aýdymçylarymyzyň aýdymlaryny bir wada eşdirýär. Biljek bolmaly haýsy aýdymçyň sesidigini. İki sany ses eşdirýär.
Kakajan eger däder ikiseden bilseňiz, ýurty gepleşimiziň adyndan bir isewlerin aýdymçyňyz aýdymyny, hemde ýürüte ana Hanet restoranyň adyndan et tagamyna sowgada münasip bolýaňyz. Siz taýynmy? Awa. Onu taýynmasaňyz diň salýas. Başlyn. Kakajan? Nuriyady Recep däl. Ýene bir ses var. Durdu ifam däl. Olar Kakajan Türkmenistanyň halk artisti. Ýöne şeýle rejissörmiz işaret berýär. Ýene bir gezek diňledi aýdýada. Ýöne çalajagym kömek etdimmi käm diýen. Şoň üçin ýene bir gezek diňleýäs. Kulak asýas. Bizim dörüş toparmada siziň ýeňiz bolmagyňyzy isleýäs. Ýöne mümkin bolsa gowy ünsü. Awala gowy ünsü diňlemeňi haşa diýäs. Başlyny. Kakajan? Berekella. Ne doğru jogap. Ola däl Kakajan. Ona aýdan Türkmenistanyň halk artisti İlyas Süleyman Halipa Atel Garyagdyýew hemde Türkmenistanyň atganan artisti Türkiş Mäht Nazarov. Olaň sesleri aýdymlary ýaňlany. Ýöne ruhdan düşmeler ýöne biz begen ýaz Kakajan gepleşmede işin tomaşa diýende gatnaşýaňyz üçin uradan SMS-leriniz üçin hem köp saglygyny aýdýas. Ýöne ýürte gepleşmediň adyndan soňky dokumenty isenek aýdymçyňyzyň iseglerýän aýdymçyňyzyň aýdymdyň näpbilerdiň tomaşa edip bilerdiňiz haýsy aýdymçyň aýdymyny diňläýäňiz gelýär? Baştın elbette sizi düşünüm şol aýdym ýerine ýetirler tomaşa edip bilerdiňiz. Köp sag bolun Kakajan işin gatnaşyňyz üçin işiňizde durmuşyň üstünlük hemraňyz bolsun. Köp sag bolun. Ine görüşmek diýäli Mehriban Leşler 0504 telefon belgimizde SMS habarnamasyny ýollap Kakajan ýeňiz bol ýöne gepleşimiziň şu sananyna ýeňiz bolup bilmedi ýöne şonu da elbette gutlaýar işin gatnaşyny üçin Kakajana sag bolsun aýdawam. İfeýlerin şekillaydymy kuwat çarly ýaýlymda gepleşimizde dowam edýär. Siz bu bilen daşlaşmaň ahsalymdan ýene dowam eder. Sana bolun süýgüm elimden giňdir dağlardan bilindir deňizden çuňdur eger sen ýylgarsaň günüm nurum sen yüreğime bağlayaram sen eger sen yılgırsan günüm nurum sen yüreğime bağlayaram sen Denizde dürümsin asmana ayım yedi aklim söksüm tapılmatayım ağıtıyarım allım yüreğim seninle ummanı var salmin Kürüm seninle ağıtıyarım allım yüreğim seninle ummanı var salmin Kürüm
Salam yetir, gülür yüzlü yarıma. Yar mekrimden, kalbim topları kemali. Di mecnunum, mayrul, zülfitarna. Ağıtyarım allın, yüreğim sinne. Ummana var salmin, küreğim sinne. Eğer sen yılgırsan, günüm nurum sen. Yüreğime bağlayarım sen. Yine görüşmek diýäl mehriban ýeşler, getleşime gatnaşan iýleşimizden, ýeňejimizden isteglerin aýdymyna tomaş etdik. Sizem öz isteglerin aýdymyny çiňizden aýdymyny eşitdiňiz gelýärmi? Görüňiz gelýärmi? Onu howluk mallar getleşimiň indik sananyna şu getleşimiň şany işin gatnaşan iýleşimizden elbetde adan yglan ders, jaňa ders tanşular bähtäşer. Getleşimizden şu produktlaryny medeniýetimizden, hormatymyzdan hak howlary gahryman, mehriban arkadamyza çäksiz sağolmaly diýär. Çünki hormatly prezidentimizin saýatyndan şu ýaly döwrewap getleşikleri kämil elbetde getleşikleri taýýarlap sehudurlamykda giň şertleri we mümkinçilikleri ötüp berýär. Gahryman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü dok bolsun, alyp barýan ähli tutumly işleri mundan beýlem diňe rowaçlar ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hemde mehriban ýeşler siz daşlaşma. Sebäbi uzak wagt däl. Ilaýyk bir hepde, ýa bir hepdelep türkmenal göreýin ýaňmy? Hawa bir hepdelep türkmenal görme sebäbi her güni, her minuty siziň üçin diňe gydakly pursatları teleýelimimiz size ködürleýär. Şol teleýelimde de ine meşhur aýdymçylarymyz, alyp barjylarymyz siziň hyzmatyňyzda. 7 günden şenbe güni şol wagtda türkmen we teleýeliminde bähtäşir getleşimizde täze mihmanlaryny görüşürüz. Getleşime tomaşa döndüňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Jaňa sag bolsun, hoş sag bolun.